Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde Salam Doğan adlı gepleşigimiz. Şuňky temamyz çağlara garşy zorluk we bu problema Türkmenistanda döwlet we jemgyýet tarapyndan çemeleşilşi. Çağany urmagyň oňa ýetirýän ruhy we fiziki täsiri, döredýän töwekkülçiligi we zorlugyň düýp sebäpleri eneleriň roly barady gurrun ederiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn hemişeki mehmanymyz Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Salam Aýnawat. Salam Gözel. Çağlara garşy zorluk temasyna başlasak, çağlar hem fiziki hem de ruhy taýdan ejid we enatasyna dolu garaşly bolýar. Şeýle bolsa olar agressiýa köp sede bar bolýarlar. Çağlaryň urulmagynyň we agressiýa sede bar edilmeginiň ýörgünli bolmagynyň asyl sebäplerini siz näme de görýärsiňiz? Güzel şu Türkmen jemgyýetiniň öz medeniýetini, hereketlerini siljermek, refleksiýa, analiz etmek ýaly ukyplar ýörgünli däl. Biz bu şeýmeden garnaşmagyň maşgalatyna başga ýurtlarda bolup geçýän zatlar barada pikir ýöretmäni ýykyn bolýar. Ýöne öz başdan geçirýän ýagdaýlaryny maşgalada bolýan ýagdaýlar barada gurulnaşmak, aýyp hasaplap durýar. Aýal gyzlara, şagalara garşy zorluk esasan maşgalada bolup geçýär. Olaryň dinamikasy ýeňdeş bolýar. Men pikirimçe esas sebäpler hökümetin ilaty döwrewap alymdan, düşünjelerden mahrum etmegi we ilatyň düşünjeli gatlarynyň ýaşmakdakyny oturmagy bolýar. Nä Türkmen medeniýetiniň men şoňa taýýarlyk görümdi, şu ýetleşigem özüme sorag berdim, ýöne jogaby interim gözleýän. Türkmen medeniýetiniň çağı şahsiýet mi ýa obyekt? Ne hükümet çağları propaganda serişli hükümünün olunca, bunun içerici çağlar etir olur avtoritar sistemasının dayanıcı, içerici büdjet işleri olup yetişmiyor için hükümet represif gücünü gaydıran ok. Avtoritar yurtta medeniyet adamların arasındaki gatnaşıklar zorluğu, agresiya esaslanyan, yalana dayanmalı bolýar. Bu olsa senin içki dünýäňde ulu saskınlara sebäp bolýar. Adamlar maşgalada aýalyna, ýoldaşyna, şagatyna garşy zuluma baş goşup, gaharny şu ýerlerden çykarjak bolýar. Bu bir täze ýagdaýdar, Kanadama tanış ýagdaýdyr. Bizim patriarhal jemgyýetimizde aýaly başdan çağan, ýaşdan bir saklamaly ünlü edilýär. Dinazakda bizim jemgyýetimiz travmirlanan, murkuda ýaşaýan şahsiýetleri kemale ýetirýär. Travmalar çağalykda başlanýar. Aýnawat maşgalada çağlara garşy zorlugyň ýurtdaky we jemgyýetdäki umumy ýagdaý bilen ilteşigini bellädiňiz. Türkmenistanda çağlaryň zorlugyň islendik görnüşine sede bar bolmagy, şol sanda öz maşgalalarynda urulup ýenjilmegi bilen bagly problemanyň resmi derejede gozgalmagy şu çakaçynly göze ilmedi. Bu problem barada Türkmenistan tarapyndan resmi maglumatlar size duş geldimi? Hükümet BMG urumasyna hasabat berdi Awgustdan şagaların hukuklary boýunça. Şol hasabatda jemgyýetçilik institutlarynyň birim işlerini okuyup görkezdiler. Ilat bilen hiç iş geçirilen ok, şagalar doğrultuy bolmany garýar. Döneköje fakt, şagalar öz şikaýetlerini ýetirmäni ýerleri idara ýok. Şu barada döwlet delegatsiýasyna kän soraglar berildi. Mümkinçilik şeýetler döretmek ardy bolsa, hökümet şagalaryň öz inatalary bilen gurmaýan mümkinçiliklerini döwlet bolýar. Muňa mysal internet ulgamynyň bu pastyna bolmagy. Что дуры делегации Советов должны джумла варды, вы притворяете, что нам платите, мы притворяемся, что работаем. Siz bize hamala aylık töleýän bizim özümizde iş edýän kişiýalar alyp barýar, ahende delegatsiýa çykyş edip gitdi. Aýnawat şol hasabatyň netijelerini agdadyňyz. Şol netijeler Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan gelinenmi ýa-da Türkmen delegatsiýasy özleri boýun aldymy ýurtda şu çağlaryň ýüzlenmäge ýeriniň ýokdugy barada? Bu şiýaly, adat bu şiýaly hökümet delegatsiýasy buluşyp jogap berdi. Onu bir anyk jogap hökümetiň ulanıp bulunup baram diýen ok, ýogam diýen ok, ýöne anyk idarany prosesleri bilmedi. Delegatsiya BMG'nin agdalary, komitetin agdalary şuňal anyk sorag berdiler. Şagalar nere barıp şikaýet edip bilýärler, zorluk barada aýdyp bilýärler diýip. Men pikirimçe döwlet delegatsiýasynyň reaksiýasyna serebde, olurda oňaly düşünje asla hem ýok. Türkmen jemgyýetiniň bolmaşy ýaly. Şagalarda ýerim ýok, oňaly zat bolmaly. Adam däl gara şoňa şeýle seretdiler. Ýöne formal taýdanam jogap berip bilmediler şeýlemi? Formal taýdanam hiç bir anyk jogap proses şol edara şeýle barlýar diýip şoňa jogap bolmady. Bir başdan soňa bir kişiden sözlem aýdyldy.
Şöyle yurt içindäki habarçylarymyzyň maglumatlaryny dinläli. Olar hem çağılaryň kömek soramak üçin ýurtda şu gün ýüz tutara ýeriň ýokdugyny aýdarlar. Türkmen jemgyýetini çağılary urmak we üstüne gaýgyrmak, temmi bermek ýaly ýagdaýlara adaty da tökmünni seredilýär. Türkmençilikde psihologiýa ösmedik. Şol sebäpden çağa diýenletdirmek üçin ol urulýar, daňylyp goýulýar. Garanky zaýy padwala salyp gawamak ýaly ýagdaýlar bilen terbiýelenýän çağalarken ýöne bir terbiyemi, ediyetmi, köplenç pikir hem edilmeýär. Öýde çağalar urulýar, hatda kä halatlarda bu urgulary çydaman öz janlaryny kastetýänler hem bar. Diňe öýde däl, çağalar bagyndan başlap, çağalar bagynda 1-1,5 ýaşly çağalar üstlerine nahary döküp iýseler, pamperslerini uly meýdan etseler ýa-da enatalary goýup gidende seslerini goýman aglasalar, olaryň agzynyň üstüne urýarlar. Yatak jaýlaryna salyp gapysyny ýapyp, tä çağa aglamasyny goýýança şol gapy açylmaýar. Pamperslerini kän çalyşdyrýan çağalar birnäçe sagatlap şokda oturdulup, olara şeýdip jeza berýärler. Kä halatlarda çağalar garşokda uklap galýarlar. Bu ýaňy ýörep başlan çağalara berilýän jeza. Çağalar oýnanlarynda sessiz oýnamaly. Mektepde çağalar urulýar. Birinci klasda okap ýazyp bilmeýänler urulup öwredilýär. Mektepde terbiýat edýän mugallimler oglanlary urup bilýärler. Oglan okuwçylara garanyňda gyz okuwçylar kän urulmaýar. Olar çümmüklenýär. Mektep formasy üçin, zalda ılganlar üçin okuwçylaryň ählisi jeza alýarlar. Gelýän barlar hem mektep okuwçylarynyň geyimine we ýazylan dokumentlere seredýär. Bilim we terbiýe barlykçylary gyzyklandyrmaýar. Çağalar eni atasyna aýdyp bilmeýär. Sebäbi köplenç öýde hem jezalandyrylýar. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň maglumatlaryny dinledik. Öýde çağılar baglarynda we mekteplerde çağılaryň sede bar bolýan şeýle basyşy, çykalgasyzlygy, olaryň ýagdaýynyň gowlanmagy üçin şertleriň dogrudanam ýokdugyny görkezýär. Aýnabat beýleki ýurtlaryň tejribelerini sinetsek, çağılary terbiýelemek meselesine garaýşlar soňky ençeme 10 ýyllykda global derejede düýp köter özgördi. Şahsiýeti çağılykda getirilýän travmalaryň onuň geljekki durmuşyna we ulalanda özüne duýuşyna, hatda gelýän kararlaryna göz höni täsirleri barada hem ilmi öwrenmeler hem de müňlerçe kitap çap edildi. Çağılara garşy zorlugyň öňüni almak boýunça döwletleriň kanunlary hem özgördi. Bu zorlugyň ähli görnüşlerini öz içine alýar. Siziň pikiriňizçe näme üçin Türkmenistanda bu mesele döwlet derejesinde yeterlik üns berilmeýär? Ýeke bir zady belläsim gelýär da, şu medeniýet diýär, mentalitet diýär, türkmençilik diýär, şu zatlary gaty öwrenmek kyn ýagdaýlar şeýtler ýok. Ýöne şol epigenetika ilmine görä adamyň hereketleri, daş döwründäki sosial, syýasy, ykdysady ýagdaýlar adamyň genleriň funksiýasyny täsirini ýetirýär. Bu täze ilim täzeden şu öwrenmek başlanýar. Men bu näme üçin belli geçesim gelýär? Gorkuda ýaşaýan jemgyýet hiçbir ulastrytar, patriarchal zulüm şahsiýetleri kemale ýetirýär. Bunu başga taryhy wakalara seredip öwrenýärler, başga ýurtlarda, dürli ýurtlarda. Hökümet şu halkanyň, şu zorlukly halkanyň nesiller boýy dowam etmegi üçin ähli şertler döredýär. Gepleýär Azatlyk radiosy eferde salamdawan atly gepleşigimiz. Şu gün biz çağılara garşy zorluk problemasyny gozgaýarys. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Hemişeki mehmanymyz Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnabat Ýaýlymowa. Indiki sowal maşgalalarda çağılar babatyndaky agressiýa diňe bir urmak bilen çäklenmeýär. Onuň nähili görnüşleri bar? 2022-nji ýylyň Türkmenistanyň ýönetdiği bilen ýalan hasabatyna hökümet zordan mejburi ýagdaýda Türkmenistanly aýallaryň maşgalada fiziki, emosional, jynty, ykdysady ýaly zorluklara sebäp bolýanyny boýna aldy. Näme üçin mejburi ýagdaýda diýilýän? Sebäbi bu hasabatyň netijeleri ýyllarda ýetirilmedi hökümet tarapyndan. Şol hasabatda şeýle maşgalalarda çağılaryň, Türkmenistanly çağılaryň 25 götürme zorluğu şayet bolýanyny bellenilýär. Men pikirimçe bu san has ýokary bolmaly. Çağılara garşy agresiýanyň görnüşleri, aýallara garşy edilýän zorlugyň görnüşleri ýaly bolýar. Hökümet çağılaryň maşgaladaky ýagdaýyny öwrenmedi, öwrenmek isläni ok.
Bir gyzykly zat belläsini ýaşaýardy gözel. UNICEF guramasyna görä Türkmenistanda aýal ýyllaryň 58 göterimi adamsynyň aýalyny diýenden çykany üçin il galdyrma hakynyň bardygyny ananýarlar. Yani yoldaş tarafından ayarları goýulan şäklendirmelerin iň köp ýaýrany öýdün uzagy ruhsatsız gitmek. İkincisi öýdün daşarda işlemek we okumagyň gadagan edilmegi ýaly. Biz näçe Türkmenistanyň ejeleriň, atalaryň beden temizini goýýanyny bilen bu. Ýöne şulara esaslansak bu san gaty ýokary bolmaly. Gyýgyrmak we eden etmişler üçin howply bolmadyk jeda bermek, burçda duruzmak, gederenje goý bermezlik, kompýuteri, mobil telefonyny elinden almak ýaly usullara belki her bir çagy öz ömründe duçar bolandyr. Beýle usullary ulanyp ulanmazlyk hemişe diskussiýa döredýär we jedelli mesele bolmagynda galýar. Sebäbi sesini gataltmagyň her dürli görnüşi bar. Käwagt ýuwaş aýdylan söz hem travma salyp bilýär. Jeda bermek hem dürli bolup bilýär. Käbir enata çagatyny jeda hökmünde kitap okamagy mejbur etse, beýlekleri meselem kitabyny ýitiren çagany jeda hökmünde naharsyz aç goýup hem bilýär. Bu meselede ortalyk barmy siziň pikiriňizçe we nirede? Şu belleşimi diýäli bizde jemgyýetçilik institutlary işleýän ok. Jemgyýetçilik guramalary uly rol oýnaýar. Jemgyýetde ilat bilen iş geçirip mümkinçilik öğretmekde, barlykları geçirmek üçin ilatyň isleýär ýollaryny hökümetde ýetirmekde. Bizde jemgyýetçilik guramalary işleýän ok. Şu ýanky BMG hasabat berilenine hökümet delegasiýasy bizde şagalar bilen iş alyp barýan jemgyýetçilik guramasy ýok diýdi. Bu ýnaly. Enatalara maslahatlary psihologlar, pediatrlar vermeli. Nişirler psihologiya kitaplaryny terjime edip çap etmeli. Bu soňky 33 ýylyň içinde ýekejede ilmi kitap, çağanyň psihologiýasyna jegişli kitap terjime edilmedi Türkmenistandan. Kommunikasiýa, söhbetdeşlik medeniýeti ýok diýsek hem bolar. Bizim jemgyýetimizde ilat bilen hökümetiň arasynda gatnaşyk ýok. Mediada meseleler galdyrylan ok, çağlar meseleler galdyrylan ok. Emellarlar hiç dat işlemek, görmek, dile getirmek diýen düşünjeden uğralýar. Автократияда jeza vermek, kemsetmek aradan işýär. Adama zulüm etmän, kemsetmän bir zat düşünürmek ýaman kyn proses, uly rahmetli çydamlygy düşünýär şeýşlerini talap edýär. Zulüm Türkmenistanyň kiçilikden başlanýar. Adam söýücü medeniýeti urnaşdyrmak üçin hökümetiň näçe işdesi bar, näde uky, näde isleýigi bar. Şu hasabata seresten prosesi. Vulky zulüm bilen terbiýelen enata vulka esaslan terbiýe berýär çagatyna. Men aýanky aýdyşym ýaly adamlarda ilatda döwlep maglumaty elýetirligi ýok şu wagt. Kitap çap edilen ok, maglumat ýok. Olar bir ýerden maglumat aljak bolýarlar internetden, ýygybarlygy kes bolan hili, gaty kes bolan bir iki adam çykyp öz şahsy durmuşyndan gurrun berip bir zatlar düzüçek bolýan. Ýöne olaň kwalifikasiýasy ýok. Olar pediatr der, olar psiholog der. Agdan hasawatyňyz barada jikmejik gurrun berseňiz. Gözel hökümet delegasiýasy her 5 ýylda bir ýerde hasawat berýär Birleşen Milletler Guramasyna. Sebäbi çağlanan hukuklar boýunça konvensiýa Türkmenistan agza bolup durýar. Çağlanan durmuşynyň dürli taraplary boýunça bilim diýdik, sağlyk hyzmatlaryna bolan elýetirligi, oku, bilim, maşgala, ähli taraplaryny şeýle guşap alýan bir dolu hasawat ilerleyen. Şu tayda Bipa Hacıyev yol şolle imgen ölýänler şu tayda boýnalyny şu 200'lü istatistikan bardy. Biri halkara uramalara verilýär, biri içki ýurdun içinde ulanýar diýip Bipa Hacıyev ine statasyny ýazyp şeýle jogap berdi. Türkmen maşgalalarynda ejelerin çağalaryna rehimsiz bolmagy terek däl. Yer çeken döremän geçen diýen gargyşlardan başlap güýçli urmak ýaly ýagdaýlara hem duş gelse bolýar. Käte çağa şarpyk çalmak, urmak hem hasaplanmaýar. Muňa näme sebäp bolýar we bu nähili netije getirýär diýip pikir edýärsiňiz? Agresif dil fiziki zorluğun başlanıcı olup bilýär. Biz şeýle ineleriň özleriniň nähili zorlugy maşgalada baştan geçirýänini bilen yok. Tuwaslyk we geleňsizlik esas sebäpler. Sag bolun Aýnabat. Sag bolun. Biz bu diskussiýamyzda indiki gepleşigimizde ýene dowam etdireriz. Şeýle-de çağalara garşy dowrluk we bu problemanyň düýp sebäpleri, uzak möhletli täsirleri barada psihologyň pikirlerini eşdireriz. Salam doganatly gepleşigimiziň şuňky tanyny men Gözel Hudaýberdiýew alyp bardym. Hemişeki mihmanymyz Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnabat Ýaýlymowa.